gayret. Ecan oğlum. Koy. Koşar. Orhan! Dur Orhan! Ne oldu? O Akbaytıl kullanacak Konya'mı neymiş yakda yakır. Onu gördüm gör kaydaydan ne diye. Haydi Akbaytal. Akmaral mı? Akmaral. O. Senin onu koyup kayttın mı? Dağı men ne deyin? Hey edenin var bola. Orhan dur. Nefes. Sen gitti. Bir vecan çağır. Öyle mi? Olur ya. Anne, gel ikimiz bir tanışıp olalım. Haval Akmaral. Yine olu iş bitirdin. Kerenliğin nesli devam ediyor. Haval Akmaral. Orhan bir vece yok eken. O ne hel yok iken? Ay bardım yok eken. Oho Akmaral'ım bunu laptır. Ha, ola bolmandır nefes. Orhan biz bu taya ne çağırıştık? Ya sen dinleyecekler ödeyen. Sen nere? O tay ne mi? Ey bol ya da. Hadi ben sana ödüm seyrederim. Mayırcan. Kıydım. Gelmedin. Mayırcan. Bağlam. Ucuma. Doğan. Mayacan, iyiydim. Yürü deli. Fatma. Mehribanım. Yüreğim. Ne yüreğim oluyor? Allah'ım. Fatma'nın benden ayrılma. Ötkünemi. Bağışla beni. Baba, ne için yaş toyumdan kayıttın? Oğlum, geleydin mi? Tuğöleme. Fena yigit çıkıpsın. Yürü gidelim oğlum. Men yan kaydalarımı yarından çıkarma. Bayramca, tolgunma yok bol. Sen tolgunsan, atından tolgunu. Olya baba. Emmeler biliyor. Düşünmen. Ayrıl. Eline atın. Bardım. Baba, bunun ilkinci çapı Olanın ömü. İlkin çapının dipkelerini getirmelerle. Ağlı bol. Her bir herifetin oğlun çıkı olsun. Sizlere bilen yürek kırış bol. Yine de Türkmen toprağını kemale gelen acayip nurana bedevlerimiz. Kovudunluğuna tay takılmayan şeyli bedevleri gösterip yetiştirmekte ulu işleri bitiriyen aşınatlarımıza bugünkü bizim bu yüzüncümüzün, yegencimizin çeviyor. Kadir olsa birinci sapşığa koşulacak atlar... Vay, düğeleme Bayramcan. Hanı telefonu Mayacan'a bırçan edin. Kadimala, kala, hayra... Ağır, Allah. Maya, Bayramcan'ı görüyen mi? Televizyonda görkü diyelim. Hakkı, Bayramcan'ın üyüzde keçi tereti bilen. Hova, terediyen. Bu işlerin için sağ ol Bostancan. Bu oranla görüşür. Sen nere para işte? Sizi ver, meni er gelir. Ödünün yinnamlığını görkülecek atlar toyçu merekanın şahatlığına şahatlık koşturur gerek. Alın işleriniz açık olsun.
yine atababı gelen, kesbi kari devam ettiriyen halife aşinatlarımızın biri Ustad Seyit Oral Berkeley'in şunki toy gününe seyisler getiren kiçi deresinden Gayrat etmişim. Zökman şu yarışta yeňmelidir. 400 metre aralıktan yaşa koşulacak atlar yine de yola düşerler. Arzuul. Seni ejen çağırıyor. Häzir barýar. Bellahana çin bolan araq bolsa barha adalya atlar bolsa ayak uruşlaryny batdyryp barýarlar. Yine häzir ýaş ömüri kiçilere çekip gelýär. Ýöne näme üçindir kiçilere çapyp bary atyny birneme kystamya. Onuň ýerinden beýle katlarym ýetip gelýär ahyry. Yine de bellahana birinji bolup oňuny gelýär, ikinji bolup bolsa bellahanadan kiçilere geçýär. Hormatly adamlar, toýbul dowam edýär. Gelin indi bolsa nowatdaky çapyra boşulacak atlardan tanşalýar. Bağım nerede? Bağlam işte öğretti. Hem için pellehana içinde koşuma demedim. Hem için yer depyem. Hem için ben at çapsımı görmedim. Hani koşuş. Öldün dursa. Birinci yaşta şunu yalı çapılsan bolýarlar. Ben öldüm hem ilkinci sapumda soňundan gelipdim oğlum. Evet at çapman yap çaptın. Mine çapuda havarım ma. Amen moda at çapım at. Öldüm kiçtereni. O ilkinci çapunu iyide galanat diye men günäkär. Yer bolýar. Öldün kıynama. Yarıştır. Birde olurdun, birde yeňilerdin. Ondan yarışa koşulan atlar sen kiçlerine kesseler. Ben gowy tumorlamyn şeýse gowy. Tumorla? Şahtlık näme? Yaşın soň däle. Şaatlygym at çapman galmaz. Bar diýlennet. Hada bulan kelletine atsana werdäle bar küý köçedi pellahana bir bolup gelmek, ozmak. Kerwenjan. Sen şu radioň bäri goýda sesini gatyra gaçyp bersene. Olarna yine de atlarından yarışa koşularlar. Hormatly ýigitler, ene bu toy gününe yaş atlarym ilkinji gedek çykyş ederler. Gelin ilkinji gedek çapy ýoldasyna çykjak atlar bilen tanşalyň. Qara kerwenden qara Yediyenin näme? Beýsen at çyşer çapma. Ayrılsan ay. Öz atım. Özüm gowulýan. O nädir çapmana ho berme diýen arpa. Özüm gowulýan diýdim ha. Görýän atlarymyzyň üstüni ýoga. Şoň üçin kiçiler ikinji bolup geldi. Ene çapam ogo. Bayrama gynanýar. Bayram çapýar. Pelwan geldi hozurunda geçler. Bunu değil arkadan aşağı. Murat Atanrad Çaksuari aşık yedi. Şehrede şunki toygununa tumorlu diyen acayip atlaman diyen Bayram, men sana bir zat aýtmaly. Nazar atı arpa berdi. Birden atı bir zat bolaýsa özünden görsünler. Murat berdi Çaksuari. Özü çaptın. Senden gözüm ayırman. Näme? Tumorlu gally? O ne hayl gally? Kerwen tumorlu gally diýdimi? Beýle bolma hakly aga. Tumorlu galmy?
Hey yedenin var bala. Nädip beýle boldy? At sapudan galmaly lälle. Murad ağa. Men günäkä. Men Şapudynyň aty iýinmerdim. Şapudynyň aty iýinmerdim. Ey, Mämbet. kelläň nirdisin? Ey, Näme üçin maňa aýtmadyňyz? Näme üçin? Sen näme üçin aýtmadyň? Hey, gözüme görünmän keňidem. Şägir sumaklar. Murad ağa. Men günäkä. Men gideýin. sana şu töwerekde göze görünme diýip aýdylla. Gaýdyp tumorlyň ýanyna görnäýmegin. Eşdiňmi? Bir belasy bolmasa bara tumorly bärde iýge galmaly läle. Atyň ýagdaýyny bilibem. Sapyşlaryny näýdene? Ýok, balaň günähini geçer ýalyl. Indi tumorly näderkä? Ay görmeli. Ýöne Bayramzan. Kän gysym ödöde. Goglanar inşallah. Belki şeýle bolsunna. İyi vatandaşlar. Çeper filmiň dowamyna watan habarlar gepleşiginden soň seretip bilersiňiz. Salam el hormatly adamlar, garaşda baky bir tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanıştyrgan Watan habarlar gepleşigimize başlaýar. Gepleşigimiziň başynda hormatly prezidentimizden garaşda hem işelik bir tarap Türkmenistanyň halkyna eberen gutlugy bilen tanışýar. Hormatly adamlar, eziz watandaşlar, size sagdyrlygyň we ruhlanýetligiň halkara bayramy bütün dünýä velosiped güni bilen tüýsürekden gutlaýan. Bütün dünýä velosiped güni dostlugyň we parahatçylygyň, sportyň hem insanperwerligiň belent ýörelgilerini däwirlendirýän, jemgyýetimiziň agdy berligini hem jezlerini alamatlandyrýan bayram hökmünde milli sinanamamyzda aýratyn orun tutýar. Şonuň üçin hem dünýä bileleşigi bilen birlikde eziz diýarymyzda bütün dünýä velosiped güni ýokary ruhlanýetlik bilen
giňden bellenýär. Hormatly arkadaşymyzyň esaslandyran bütewi dowamly hem strategik döwlet siýasaty esasynda beýtarap Türkmenistanyň başlanjy bilen Birleşik Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan 3-nji iýuny bütün dünýä velosiped güni diýip aglan etmek hakynda taryhy kararnamanyň şeýlede 2022-nji ýylyň 15-nji martynda durnukly ösüşi gazanmak üçin köpçülikli velosiped sürmegi jemgyýetçilik ulugumlaryna girmek adly kararnamanyň ýa-ni ýakyny bolsa aşky we şekerine üstünlikle geçirilen garaşda döwletlerin arkalaşynyň hökümet başdanlarynyň geňeşiniň mejlisinde paýtagtymyzy arkalaşyň täze sport mümkinçilikleriniň şäheri diýip aglan etmek hakyndaky çözgüdiň bir agzdan kabul edilmegi Aziýanyň tenis federasiýasy tarapyndan aşky we şäherindäki Olimpiya şäherçiliginiň tenis toplumynyň tenis boýunça Aziýa sewtiniň okuw türgünleşik merkezi diýilip aglan edilmegi hem degişli guwanamanyň gowşurulmagy ýurdumyzyň sport başlanýşlarynyň adam saglygy babatdaky ýürelgileriniň dünýä bilelişiginde ul iqrarnama eýe bolýanyna şaýatlygy diýe. Biz raýatlarymyzyň saglygyny goramagyň milli ulgamynyň çäklerini ýaş nesillerimiziň sagdyny ösmek üçin peýdaly gurşawy döretmekden, dogry imitlenmekden başlap sport bilen geňden meşgullanmak we ekologiýa awadançylygyny öpçün etmek ýaly wezipelere aýratyn üns berýär. Garaşda watanymyzyň geljek bolan ýaşlarymyzyň yaramaz enliklerden daşda durmagy, zähmet bilen diň ýaşy utgaşdyrmagy we sportyň durly şol sanly hereketli görnüşleri bilen meşgullanmak üçin ähli tagallalar edýär. Eziz watandaşlar, döwlet adam üçindir. Watan diňe halky bilen watanlar, döwlet diňe halky bilen döwletdir diýen ýörelgilerimize laýyklykda ykdysadyýetimiziň ähli puwdoklarynda ilim, bilim, saglyk goruş, sport, medeniýet ulgamlaryny geňme çörli özgörtmeleri amal aşyrýar. Halkymyzyň ýokary ýaşaýyş durmuş derejesini öpçün etmek, döwrewap owadyr şäherçileri, täze senag toplumlaryny döretmek bilen döwletimiziň dünýädäki ornuny edigdarly berkidýär. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne köpçüliklerin beden terbiýany, olimpik hereketini, sportu östürmäge aýratyn ähmiýet berýär. Bu ugurda milli maksatnamalarymyzy, toplumlaryň özgörtmelerimizi üstünlikli durmuşa geçirýär. Gysga döwrüň içinde edi diýarymyzda dünýä ölçeglerine laýyk gelýän eri sport hem açlyk sport toplumlary, stadionlar, sport mektepleri, olimpiya şäherçiligi gurulyp, döwrewap sport düzümleri döredildi. Çünki beden terbiýany we sporty dünýä derejesinde östürmek, jemgyýetde sagdyn durmuş kadrlaryny ornaşdyrmak arkaly halkymyzyň saglygyny berkitmek, sagdyn bedenli we ruhy taýdan kemil nesilleri ýetişdirmek, ýokary derejeli sporty we bu ugurda halkara hyzmatdaşlygyny östürmek, üstünlikli durmuşa geçirgen insanperwer döwlet siýasatymyzyň eler tutulýan ugurlarynyň biridir. Beden terbiýe we sport dörejilik başlanýşlaryny maksat okunlugy höwüslendirgen sagdylyň we güýjüň esasy çeşmesidir. Velosiped sürmek sportyň gazykly görnüşi bolup, ýylatymyzyň beden taýdan sagdynlygyny berkitmekde esasy orny eýeleýär. Ýurdumyzda sportyň bu görnüşiniň artykmaçlyklaryna hem ekologiýa awadançylygyna ýetirilýän täsire münasip baha berip, onuň bilen meşgullanýanlaryň sany barha artýar. Çünki durly ýaşdaky raýatlarymyzyň, hususan ýaş nesillerimiziň saglygy üçin beden terbiýe we sport bilen meşgullanmak döwrüň möhüm talabydyr. Şu nukdaý nazardan velosiped sportuny hasam işçiň östürmek maksady bilen garaşda baky beýtarap ýurdumyzda 2024-nji ýylyň 31-nji maýy 3-nji iýuny aralygynda ilkinji sapar Aşgabat Türkmenabad ýokary tezlikli awtomobil ýoluny Mary Tejen Aşgabat ugru boýunça uzak aralyga velosipedli ýürüşiň gurulmagy uly ähmiýeti eýedir. Hormatly adamlar, eziz watandaşlar, sizi bütün dünýä velosiped güni bilen ýene davar gezek tüýsürekden utlaýan goý bu ajaýyp halkara bayramy sagdylyň we ruhlanýetliň mekany bolan garaşsyz hemişelik beýtarap ýurdumyzy şan şöhrata beslesin, merdana halkymyzyň nurana durmuşyna gaýtalanmajak uşun çaýsyn. Size berkcan saglygyny, awadan we bagtyar durmuşy, berkarar watanymyzyň gülle besme uğruna alyp barýan işleriňizde uly üstünlikleri arzu edýän Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow. Häzir size hormatly prezidentimiziň Aşga we şäheriniň arkalaşyň täze sport mümkinçilikleriniň şäher diýilip aglan edilmegi münasibetli Aşgabat sport mümkinçilikleriniň we üstünlikleriniň şäheri adly dawarly çäre gatnaşlary ewerin gutlaw bilen tanış edýär.
Hormatly davara qatnaşyjylar, edil watandaşlar, tide garaşda döwletlerin arkalaşanyň hökümet başdanlarynyň ýakynyna Aşgabat şäherine üstünlikli geçirilen geňeşiniň degişli çözgüdüne laýyklykda paýtatymyz Aşgabat şäheriniň arkalaşan täze sport mümkinçilikleriniň şäheri diýilip eglan edilmegi bilen tüý sürekden gutlaýan. Aşgabatyň arkalaşan täze sport mümkinçilikleriniň şäheri diýilip eglan edilmegi ýurdumyzda beden terbiýany we sporty ösdürmäge raýatlarymyzyň arasynda sagdyn durmuş ýörelgilerini giňden ornaşdyrmagy, beden terbiýe we sport babatda halkara hyzmatdaşlygyny hasym puýtlandyrmagy, bu gurda halkara derejesinde tejribe alşmagy we netijeli taslamalar durmuşa geçirmäge ýardam eder. Hormatly arkadaşymyzyň ýol ýörelgilerini eýerip, edi diýarmyzda beden terbiýany we sporty ösdürmäge gönükdirilen asly başlanýşlarymyz dünýäniň awraly sport düzümleri tarapyndan giň gollawy eýolýa. Halkara sport federasiýalarynyň ýol başlarynyň ýurdumyza iş sapary bilen gelmegi sport hyzmatdaşlygyna täze sahypalar açýar. Dostluk we parahatçylygyň sportyň hemem insanperwerligiň belent ýörelgilerini rowajlandyrýan, halkyň agdyberligini we jewitligini puýtlandyrýan döwlet siýasatymyzyň netijesinde ýurdumyz halkara çäreleriniň geçirilýän sport mekanyny öwrüli. Gaderli dawara gatnaşyjylar, edil watandaşlar, döwlet adam üçindir, watan diňe halky bilen watandyr, döwlet diňe halky bilen döwletdir diýen ýörelgilerimize laýyklykda iqtisadiýetimiziň ähli pudoklaryna, ilim, bilim, saglyk goruş, sport, medeniýet ulgamlaryna giň meçhurly özgörtmeleri amala aşyrýar. Telekeçiligi ösdürmek, halkymyzyň ýokary ýaşaş durmuş derejesini öpçün etmek, döwrewap owadyr şäherçileri, täze senat toplumlaryny döretmek bilen betarap döwletimiziň dünýädäki ornuny eýdigderli berkidýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüni, köpçüliklerini beden terbiýany, olimpiya hereketini, sporty ösdürmäge aýratyn ähmiýet berýäs. Bu ugurda milli maksatnamalarymyzy, toplumlaryň özgörtmelerimizi üstünlikli durmuşa geçirýäs. Aýratyn beden we ruhy taýdan sagdyn nesilleri terbiýelap ýetişdirmek ýaly halkymyzyň gadymy döwürlerden bäri aýratyn ähmiýet berip gelýän däplerini munasip dowam etdirýäs. Şundan ugur alyp gysga döwrüň içinde edi diýarmyzda dünýä ölçeglerine laýyk gelýän iri sport hemem açylyk sport toplumlary, stadionlar, sport mektepleri, olimpiya şäherji gurulyp, döwrewap sport düzümleri döredildi. Çünki ýurdumyzda beden terbiýany we sporty dünýä derejesinde ösdürmek, jemgyýetde sagdyn durmuş kadrlaryny ornaşdyrmak arkaly halkymyzyň saglygyny berkitmek, sagdyn bedenini we ruhy taýdan kemil nesilleri ýetişdirmek, ýokary derejeli sporty we bu gurda halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmek alyp barýan insanperwer döwlet siýasatymyzyň eler tutulýan ugurlarynyň biridir. Halkara guramalary we dostlukly döwletler bilen sport hyzmatdaşlygyny alyp barýan ýurdumyz sport arkaly halklary parahatçylyga, agdyberligi ösüşe çagyrýar. Atawatyrymyzda häzirki wagtda sportyň durly görnüşleri ul üstünlikleri eýe bolup, sport bilen meşgullanýan raýatlaryň sany barhartýar. Soňky ýyllarda ýurdumyzda iri sport çärelerini geçirmek üçin niýetlenen dünýä ölçeglerine laýyklykda gurulan olimpiya sport desgalarynyň binýadyna halkara sport guramalary bilen özara bähitli hyzmatdaşlykda birnäçe halkara sport ýarşlary, şol sany ýapyk binalarda we söwüşden goty boýunça 5-nji Aziýa oýunlary, Amul Hazar 2018 halkara awtoralysy, agry atletika, hemem kuraş boýunça dünýä çempionatlary, sevitleýän halkara sport bätleşikleri, şeýle-de hokkey boýunça halkara ýarşy üstünlikli geçirildi. Ýakynda bolsa Aziýanyň tenis federasiýasy tarapyndan Aşgabat şäherindäki olimpiya şäherçiliginiň tenis toplumynyň tenis boýunça Aziýa sevitiniň okuw türgünüşik merkezi diýilip eglan edilmegi, hemem degişli güwänamanyň gowşurulmagy, Türkmenistanyň başlanjy bilen her ýyly 3-nji iýuny bütün dünýä velosiped gününiň giňden bellenmegi uly ähmiýete eýedir. Bu sport çäreleri halkara gatnaşyklarynyň parahatçylygyň we dostlugyň puýtlandyrmagyna munasip goşuntyr. Şu nukdaý nazardan velosiped sportyny hasam işçiň ösdürmek maksady bilen edi diýarmyzda 2024-nji ýylyň 31-nji maýy 3-nji iýuny aralygyna ilkinji gezek Aşgabat Türkmenabad ýokary tezlikli awtomobil ýoluny Mary Tejen Aşgabat ugru boýunça uzak aralyga velosipedli ýürüşiň gurulmagy mühim wakadyr. Beden terbiýe we sport dörejlik başlanýşlaryny maksady okununy höwetlendirýän sagdynlygyň we gujur gaýratyň çeşmetidir. Çünki durly ýaşdaky raýatlarymyzyň hususan ýaş nesillerimiziň saglygy üçin beden terbiýe we sport bilen meşgullanmak döwrüň mühim talabydyr.
Hormatly adamlar, eziz watandaşlar, sizin ähliňizi Aşgabat şäheriniň arkalaşyň täze sport mümkinçilikleriniň şäheri diýilip aglan edilmegi bilen ýene-de bir gezek tüýsürekden utlaýan, size berkcan saglygyny, awadan we bagtyar durmuşy, berkarar watanymyzyň güllep etme uruny alyp barýan işleriňizde uly üstünlikleri arzu edýän Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Italiya Respublikasynyň prezidenti Sergio Mattarella we ýurduň dostlukly halkyna Italiýanyň milli bayramy Respublika güni münasibetli ýürekden gutluglaryny we eňgowy arzuwlaryny iýerdi. Döwlet başdanmyz şu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp prezident Sergio Mattarella tüýsürekden berkcan saglyk we bagtyarlyk Italiýa Respublikasynyň dostlukly halkyna bolsa parahatçylyk, awadançylyk hemem rowaçlyk arzu etdi. Ene bolsa Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyzyň Türkmenistanyň prezidenti hormatly Serdar Berdimuhammedowa iýeren gutlaw bilen tanşadýas. Çuňur hormatlanylýan Türkmenistanyň prezidenti size ruhlantligi, dost dogunlygy we sagdyn durmuş ýörelgilerini dawralandyrýan bütün dünýä velosiped güni münasibetli Türkmenistanyň halk maslahatynyň adyndan tüýsürekden gutlaýan. Siziň janyňyzyň sagy ömrüňiziň uzak bolmagyny, ata watanymyzda sagdyn durmuş ýörelgilerini berkarar etmekde, sport diplomatiýasyny ösdürmekde alyp barýan işleriňizde uly üstünlikleri arzu edýän. Hormatly prezidentimiz sagdynlyk, raýdaşlyk, dostluk we insanperwerlik ýaly umumy adamzat ýörelgileriniň ähmiýetini açyk görkezýän bu halkara bayram parahatçylygyň elçisi hökmünde sporta giňden wagt etmek üçin uly mümkinçilikler açýar. Siziň baş tutanlygyňyzy berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne Türkmenistan döwletimiziň we merdany halkymyzyň şan şöhratynyň dünýä ýaň salýan pähim paýhas ummany magtumuly Praga ýylyna da asyrly däwe görä bütün dünýä velosiped güni münasibetli ýurdumyzyň vilayetlerinde, Aşgabat we Arkadaş şäherlerinde köpçülikli sport çäreleri uly ruhlantyk bilen ýokary derejede gurumçylykly geçirilýär. Bütün dünýä velosiped gününe sportyň velosipedli görnüşleri boýunça geçirilýän ýarşlar, köpçülikli ýürüýüşler, gurulýan maslahatlar sportyň bu görnüşiniň hemem ekologiýa taýdan eň arasy ulug serişdesi bolan velosipediň ähmiýetini sagdyn durmuş ýörelgilerini wagt etmekde möhüm ähmiýete eýdir. Belent mertebeli prezidentimiz edi diýarymyzda velosiped sporty we sportyň beýleki görnüşleri bilen meşgullanmak üçin ähli şertler döredilýär. Paýtatymyz Aşgabatda we Arkadaş şäherinde vilayetlerde awada milli säýahatçylyk dowlugyny sportyň durly görnüşleri boýunça